Audio Jungle. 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 Essalawmaleýkim dünýäde iň toýa baý ýurtda ýaşaýan bagtly adamlar. Biziň ýurdumyz Türkmenistanda Her dogan gün toýdan başlanýar. Toý bu gün Toý bu gün toý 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 bu gün Toý bu gün toý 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 bu gün toý toý. Bagta tarap barýan ýollar bilen biz gelin alma geldik. Kaň kakaň dowullary. Asmana ak kepderi, Parahatlyk nurun saçsyn çaglara. Kakyň, kakyň depleri. Toýda esasy wezipeleriň biri bize ynanylýar. Şonuň üçin hem biz sagatdan hem Çünki unutmaň, çykarylan çykdajylary Gaýdyp geler, pursatlar gaýdyp gelmez. Nagara, kakyň, kakyň tagara, Tans oýnasyn gözeller, Haýran galsyn görenler. Owadan gün, owadan toý, owadan gelin, owadan aýdym-sazlar bilen bu gün bir bagtly ojaga gadam basýar. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, bagtyýar bolsunlar. Hemişe şeýle owadan günlerde owadan pursatlary owadanlap siziň dykgatyňyza ýetirip ýaşaň. Türkmen durmuşynyň iň uly şowhunly pursatlary toý bilen baglydyr. Hiç bir bagty gurmagyň aňsat bolmaýşy ýaly, diňe toý tutýan ojagyň däl, eýsem bütin obaň, şäheriň şatlygyny buşlajak toýuň guramaçylygy hem öý eýelerine aňsat düşmeýär. Şo kynçylyklary ýeňletmek üçin bolsa Bagt ýoly toý hyzmatlary size öz hyzmatlaryny hödürleýär. Hemmäňiziň baýramlaryňyzam gutly bolsun. Arkadagyň jany sag bolsun diý. Mannyplar bolsa baras goşa-goşadan getirmän ýaman oňat görýärler toýy. Hudaýa şükür mana täze ýylyňam bosagasynda durus täze ýylam oňat düşümli ýyl bolup barabir apbajyk tep täzeje gelin gelip otyr ýurjym batyrlara. Inşallasa hernä täze ýylda bu täze gelinem bulara diňe täzelikler getirip dursun üstünlikler getirsin ýurjym toýlaryňam gutly bolsun ertir Jemile. Hernä, Hudaýjan bizlerem sizleň hyzmatyňyzda bolyp, toýlaram sag-aman suwalyň, şördäkilerem gaýrat ediň, işem edip durmaly. Erkidam etmeli, bürgünem etmeli, edibermeli. Wideoçy sag bol senem gaýrat et. Manyplar bolsa gözüňden ýazama ýene. Beter edersiňler tansuwa däli. Sag boluň a. Başga birlerini alyp ýörama diýip. Ömrüňiz gutly bolsun. Sizler demişä toý bolup dursun. Telekem toýlaryňyz gutly bolsun. Hernä gelen gelniňem aýagy düşsün. Hemişe sizlere hyzmat edip otursyn aýynjede. Ýok ýalçy Teleka toýlaryňyz märäk bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşümli bolsun. Goşgy bilem ýok ýa-da. Goşgy aýtmajak bolýaň gepläp oturma. Geplejek özüňiz aýtmadyňyz-a. Men toýda aýtjak. Sögüşdirip otyr-a meni jogap. Sögüşme sen. Jemile kem, iň uly kem, enem deregimize bolan bileris. Mähriban ekem, Umja ogly Atageldini öýlendirip, uly ile toý berip otyr. Gelen gelniňem aýak üstün hernä şu Jemile kemlere, Batyr agamlara gelsek toý diýip geleli. Indiki ýyl ýazda işsaz ylgamam toýda ötüreliň şödüp. Toýlaram sag-aman geçireliň. Iň kijijik oglum Mesgen janyňam bu gün doglan güni, oňam gutly bolsun doglan güni. Ketde oglan bolsun. Atageldi aga sen institutlary okap, uly ile gerekli oglanlaryň biri bolsun. Sag bol. Toýlaryňyz gutly bolsun. Hemişe sizlere gelsek toý dik gelip oturalyň. Ertirki aljak kelin salamlaryňyzam mübärek bolsun. Öýlendirip toý edip otyrlar toýlara märäk bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Ýöne indiki ýyl bolsa şu ýyl şunýalak mahal ogul toýlarynda oturmak nesip etsin. Saýat geplesene. Ana Saýatam geplesene. Kerem batyr aga toýlaňyz märek bolsun. Çaka otlan bolarsyň. Gelen gelniň aýagy düşsün. Hemişe öýleriňizde toý bolsun. Çagalaryňyzyň hözirini görüp agtyk-çowluklaryňyzyň toýlarynam şöýdüp oturmak hemmämize nesip etsin. Ana Toýlaryňyzam märek bolsun. Goňşy geplesenem. Aýt beren onda. Menem hemsaýam Jemile eke uly ogluny öýlendirip toý berip otyr. Hernä bagty açylsyn. Bir ýyldanam agtyk görüp otursyn. Mana batragyň kerekini dagy uluja ogluny öýlendirip otyrlar. Hernä gelen gelinem aýagy düşsün. Indiki ýylam ogul toýlaryna gelip otursyn. Kereke toýlaryňyza märäk bolsun. Berekella. Bolsun. Daýdan toýlar gutly märäk bolsun. Märäk bolsun toýlar. Sen saýasan Alyş. Ana Alyş agam biraz. Ana Batyr toýlaryň gutly bolsun. Ýaşlaryň bagtly bolsun, toýlaryň sag-aman bolsun inşallah. Sag boluň berekella. Daýy, braty. Brat. Amra da aýt beren onda. Ýegenmi? Ne Batyr daýy, toýlaryň gutly bolsun. Ýaşlaryň saglygy bolsun. Märäk bolsun. Toýlaryň gutly bolsun. Batyr daýynyň toýlary gutly bolsun. Inşallah sag. Akdyk toýlarynda oturalım. Toýlaryň gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün, indiki ýylam şu mahalar ýene ogul toýlaryna geleliň. Şeýdip gatlaklar, bowursaklar bişip oturýar. Olar jaýjyk bar berme ýaşuly. Ýaşulylar jaýda otyr. Boldy ama otyr. Anda bana bu atlaşam uly örüp, öýle toý örüp otyr. Toýlaram gutly mübarek bolsun. Alan gelmem şu toýluga oduyla girip külle çykdym inşallah. Şu wagtlaram aktyk toýlarym belli oturlar. Mübarek bolsun toýlara. Hudaý uly ogluny öýlendirip otyr Atageldini. Ana toýlaram gutly mübarek bolsun. Näme bu? Bir taraply baýramam dogry gelip otyr. Oo, ana bolsun bu tagalyk. Toýum gutly bolsun diýýär. Türkmeni sen şu goşadan ha. Mübarek bolsun Batyr daýy toýlary. Jemile gelin hernä kelinleňizem närek bolsun uly üýede sagaman getirip mana uly il bilen neme edip bakyşyp begenip otyr. Berekella sen oglanam hernä abraý tapmasyn işiňden. Närek bolsun toýlara. Anam-da toýlar mübärekläp beräň. Mana bu gün uly ekem Jemile ekem janyň öýünde uly şatlyk uly dabara Atageldiň durmuş toýuny toýlajak bolup ýörsek öň ýanynda börek bişirip otyr. Gelen kelniňem herine aýak üstün Jemile ekeme, Batyr agama Wepaly kelläň biri bolsun. Bulaň öýünde ýylda toý bolup dursun işşallah indiki ýylam tomusda Ylhamyň toýuny belläp şular ýaly zatlar bişirip oturalyň. Ekemiňem jany sag ömri uzak bolsun diňe kelinlerine ony iýip otursyn Batyr agam bilen bileje garap. Inimiň Pena inimiň adyndanam gutlaýarys toýa geljekdi gelip ýetişmedi. Işşallah tomusda Ylham ýegeniň toýuna gelýär. Işşallah toýlaram gutly bolsun. Sag boluň berekella. Şurada ot ýakyp oturan ekeniňiz haçandan aýtdyraýyň. Gül beriň onuň eline. Mana şu gün jan ýan goňşymyz Batyr goňşymyz Jemile goňşymyz özüniň iň ulujy ogly Atageldi jany ýürendirip uly ile toý berip otyr. Herne goňşularymyzyň toýlaram gutly bolsun, her ýaşlaram bagtly bolsun, alan gelniňem aýagy düşüp herne şo hojalyga wepaly gelniň biri bolsun. Hemişe bizlerem goňşular bolup şödüp toýlarynda hyzmat edip ýöreli. Ha, Ylham janam öýlendireli, Mesgenam öýlendireli. Şo keller diňe wepaly keller bolsun Jemile goňşymyza, Batyr goňşyma. Her ýyla ýetmän aktyk görüp otursyn. Mama baba bolup otursynlar piller. Pillerde ýoksun inşallah şu toýlar. Ana kesem aýyp beriň indi. Ullakan doganjygym Ekemjan, Jemil ekem, hemem Batyr agam. Bularam uly perzendini Atageldä öýlendirip uly toý berip otyrlar. Allajan toýlaram gutly bolsun, ýaşlaryňam aýagy düşsün, bagtly maňlaýly bolsunlar. Şul hojalyga gelende gelniňem odunly girip uly çyksyn. Allajan diňe agşamam toýy sag-aman getirip şadyýanja şan toýuny alyň. Enemiň ornunda oturan ulja ekem. Enem ýalak bolup giden Hawa. Ene ýalak görýär sen bäri. Hawa, enemiň ýerinde oturan iň ulja doganjygym. Toýlaryňyz gutly märek bolsun. Menem şoň mana Jemiläň doganlary Jemiläni öz doganymyň oňat görüp Hudaýa şükür jana jan goňşym süýtdeş diýen ýaly hakyky sag bolsun minnetdar agzybirlikde hemişe gatnaşyp ýöreli Sag boluň. Diňe toý bolsun ha hemme sag boluň Sag boluň. Merjemekler, Anam daýy, Aýgül gyýmalar, Götmezinde dört manat alar daýalar. Gyýmalar baksa baran ýerinde gaty motorlar salyp otursynlar. Ýaşlar hemişe bagtly bolsunlar. Sag boluň. Sag boluň. Guljanam göçmüşsin otyr Allajan hernä baran ýerinde kano köpelip gitsin. Şular gelse toý dik geleliň telefon Anam da şuradanam aýdalyň eke. Eke bir toýlaryň gutlap beraň, arzuw aýdyp berseňiz. Mana bu gün baldyrym Merjen gyzyny göçürip toý edip otyr. Aýgülüm bagtly gyzlaň gerek ekeniniň biri bolsun, aýagy düşümli bolsun, baran ýerine batyp çümüp gitsin, köpelip känelip. Hernä Merjenkä gelsek, Annamyratlara gelsek toý diýip geleli. Toýlaram märek bolsun. Sag boluň berekella. Ýoga mana duplika bar ýa şule. Duplika getirýärsiň. Hudaýa şükür maňa bu gün Annamyrat ýurtymyz urjak elini durmuşa çykaryp otyr. Şoň toýunda otyr. Hernä bu gyzyňam baran elinde bagt açylyp, batyp çomuk köpelip galyp otursyn. Bagtly maşgalalaň biri bolsun bulaňam. Merjen gelin toýlaryň gutly bolsun. Sag boluň berekella. Mana bu gün iň bir şatlykly şan seneleriň biri bolan Allajan Bitaraplyk baýramyny şu wagt ýapalan toýlaram toýlar toýlara ulaşsyn Allajan bul günlere biziň ata-babalarymyz arzuw edip ýetipdirler şonuň üçin şeýle bir goşgy bar. Ömür boýy arzuw edip gelenim, 91-de Garaşsyzlyk alanym, 95-de Bitarap ýurt bolanym, Garaşsyz Bitarap Türkmenistanym diýip ata-babam arzuw edip ýeten baýramçylyklaryň biri boldy Hudaýa şu Bitaraplygam, Garaşsyzlygam Allajan soň men bir goşgy düzdüm näme diýip aýtmaly häzir. Bagtymyzyň başlangyjy, baky Bitaraplyk bagty, berkararlyk binýadyndan barha batly, Jumaýewiň bady diýip Bilerin Hudaýa şükür mana şu gün eltim Merjen gelniň uly gyzy Aýgülüň Osmydan on segizini toý mana eltilerim hemme dogan garyndaşlarym ýanymda Allajan toýlar toýlar ulaşsyn şuna toý hemme kime-de nesip etsin Hudaýa şükür Mannyplaram Jumaýewlaram bir obamyzyň türkmen adamlaryň biri Allajan ýaşyl ata-baba döwletini bersin toýlar köp bolsun Sag boluň hemmäňizde mugallym. Sag bol. Berekella. Diýen ýaly. Annamyrat Ýurtjy, Merjen gelin, uly gyzlary Aýgül jany durmuşa çykaryp, uly ile toý beripdi. Bulaň toýlaram gutly bärek bolsun. Aýgül janam batan ýerine baryp çomuk gitsin. Allajan iň gerekli gelinleriň biri bolsun. Bulaň toýlaram kän bolsun. Annamyrat, Merjen gelin, toýlaryňyz köp bolsun. Sen goşaýyp, bulaýyn sen goşaýyp. Aýda goşaýyn. Gygyraý. Gygyraý bol. Gygyraý bol. Indi aýt ber akylam. Gygyraý diýjek däl-ä diýjek. Aýda. Kesil aý. Padarkamy. Mamat meňzemändir, işe girdi Mamat ýany. Goşa diýen şolar bular. Gygyraýdyň da işlenýoň a. Bola gatyrak aýda. Hany tüp. Gygyraý. Berekella, muňa bäşik goýamyza boljak Bäşik goýalyň oňa güldüliňde. Aý sag bol. Hany ekeler şöyle aýdyp bereliň indi. Aýda. Ýurjum Annamyrat Merjen kelin Aýgülüňem mana göçmesiniň öňüsyrasynda otyr bulaň toýlaram märek bolsun ýerine baran ýerinde batyp çümüp gitsin saçaklaňyzam boýun toýa ýazylsyn toýlaňyzam märek bolsun. Sag boluň. Toýlar märek bolsun. Aýjanam baran ýerinde batyp çomuk gitsin, gaýyn enesine, gaýyn atasyna gowy hyzmatlar edip, ýene güler ýüz bilen ýanyna goşup ömri uzak sürsün. Märek bolsun. Indi siz aýdyp beriň. Baldyzym Aýgül mana bu gün seň durmuş toýuň Hudaýjan bagtyň açyk bolsun. Görjegiň ýagşylyk bolsun hemmä. Eneň öýüne-de hemişe gülüp gelip gülüp git. Sag boluň berekella. Hemmeler we äleme bagt üçin inýärler. Hiç bir ynsan bolsa oňa ýekelikde ýetmeýär. Bagtyň ilkinji basgançaklaryna mähriban käbäm, eziz kyblam dyrmaşdyrdy. Olaň gözleriniň nury ömür ýollarynda öçmejek çyrag boldy. Bu gün bolsa, mähribanlarymyň söýgüsinden dörän mukaddes ojagyndan ýüregimde täze çyrag ýakan ynsanyň hatyrasyna bagt gözýaşlary bilen durmuş ýoluny ätlemeli günüm. Berlen borjum hakladym, Ýüregimiň töründe aýap sakladym. Saňa bakdym özüme hiç bakmadym, Gyzym bagtly bol menem ýatlagyn. Şatlyga doldurgyn öýüň törüni, Ýürekden sözleginiň her bir sözüňi. Bagtly bolup begendir sen käbäňi, Ykbal gülüp baksyn saňa merjenim. Gyzym ýürekdeşim aglama galdyr başyň, Bagtly etsin seni saýlap söýen ýoldaşyň. Gyzym ýürekdeşim aglama galdyr başyň, Bagtly etsin seni saýlap baran ýoldaşyň. Güler ýüzi garşyla baraly, Bir gelenler diýsin ýene baraly. Ýaşamydam ýagşy habar alaly, Baran ojagyňy hemişe golla. Şatlyga doldurgyn öýüň törüni, Ýürekden sözleginiň her bir sözüňi. Bagtly bolup begendir sen käbäňi, Ykbal gülüp baksyn saňa merjenim. Gyzym ýürekdeşim aglama galdyr başyň, Bagtly etsin seni saýlap söýen ýoldaşyň. Gyzym ýürekdeşim aglama galdyr başyň, Bagtly etsin seni saýlap baran ýoldaşyň. Gyzym ýürekdeşim aglama galdyr başyň, Bagtly etsin seni saýlap söýen ýoldaşyň. Gyzym ýürekdeşim aglama galdyr başyň, Bagtly etsin seni saýlap baran ýoldaşyň. Babajan gel. Näme Aýgül baran ýerinde bagyt bol. Hernä gaýynataňa, gaýynenä hyzmat et. Elmydama şolara gaýyp bol. Baglansak bir-bire al-asmana, Güneş bol, Aýyň bolsam. Aýdyma söz bolsam, dolsam kalbyňda, Ýaňlanýan sazym bolsam. Duý meniň duýgymy, duýgular ýar, Tolgunýan umman ýaly. Gün geçýär, aý geçýär, ýyllar dolanýar, Bezärsiň yşk dünýämi. Söýmeli, söýmeli, ýar ol gara. Jemile joramyz Batyr klasdaşymyz gelin alyp otyr inşallasa gelin alja gidip geleli sag-aman. Toýlaram gutly bolsun. Bilmem aýagy düşsün. Sag-aman toýlaryny geçireli. Sag-aman geçireli. Nirä barmaly? Içeri gireli. Mübarek bolsun. Saňa da nesip etsin. Sowukda da şöyle oturalım. İnşallah da aýdan Bereket Gutluyorum. Atagelden bagtly bolsun, alan gyzy bilen saýlap seçip alan gyzy bilen toýlar kän bolsun, indi kesim agyr ogul toýuna, agtyk toýlaryna gelip oturaly. Senden sag-aman çykyp geleli. Mübärek bolsun joram toýuň. We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said, Stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you, please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is run. You'll be the prince, and I'll be the princess. It's a love story, baby. Just say yes. So I sneak out to the garden to see you. We keep quiet 'cause we're dead if they knew. So close your eyes. Escape this town for a little while. Oh, 'cause you were Romeo, I was a scarlet letter, and my daddy said stay away from Juliet. But you were everything to me. I was begging you, please don't go. And I said. Ýaşuly Rozgül aga Rozgül Manyýew aklyny söýer otyr. Roza toýlary märäk bolsun, baýramlary märäk bolsun. Elli häli bolsa gelnalyja urmak öňüsyrasynda bir duz dadyp bir 60 aga bir bildir ak ýol adam berseň mümkin bolar. Aýlap alyberip durarlar hemme. Aý borunda. Aman geleli. Alan gelinimiz, aljak gelinimiziň hem aýagy düşüp, agzybirlik bilen, agyz-şirinlik bilen ýaşamak miýesser etsin. Sag gidip aman gelen ýollaryňyz ak bolsun. Bagşylar nokat kom hödürleýär. Men seredip onuň özüne Aşyk bolýan her sözüne Çekip çekip dur özüne Çekip çekip dur özüne Men seredip onuň özüne Aşyk bolýan her sözüne Çekip çekip dur özüne Çekip çekip dur özüne Oýlanmagyň ýeterlikdir Garaşýaryn duşuşyga Seniň waspyň ýeterlikdir Haçan geljek duşuşmaga Oýlanmagyň ýeterlikdir Garaşýaryn duşuşyga Seniň waspyň ýeterlikdir Haçan geljek duşuşmaga Söýgi ellerimde Söýgi gözlerimde Söýgi sözlerimde Seni söýýän ýar Söýgi ellerimde Söýgi gözlerimde Söýgi sözlerimde. Seni söýýän ýar. Serwi keşbi bar onuň, Monjugy düzüm-düzüm, Günde görmese gözüm, Ýüregim dilim-dilim. Serwi keşbi bar onuň, Monjugy düzüm-düzüm, Günde görmese gözüm, Ýüregim dilim-dilim. Oýlanmagyň ýeterlikdir, Garaşýaryn duşuşyga. Seniň waspyň ýeterlikdir, Haçan geljek duşuşmaga. Oýlanmagyň ýeterlikdir, Garaşýaryn duşuşyga. Seniň waspyň ýeterlikdir. Geçiver geçiver şöyle geçiver. Arada bir üstüne Ana toýlaryň gutly mübärek bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun. Gelen gelnigem aýakjyk agdyl bilip bile agyz selinip bile ýaşamak miýesser etsin. 12 mamam hemişe hemaýatçy bolsun. Sag boluň Gurban. Gurban dogan gepläpmi? Toýlar mübärek bolsun. Goşa baýram, goşa toý Rozaga. Işler köpek kana kysmak kullanalım. Annu hazam aýt beren. Ata geldi aktygymyza Gelin gelip otyr halas gelinmeden aýagy düşüp Goşa toý, goşa baýram, Rozaýym aktygyny öýlendirip ullakan toý berip otyr. Ýaşlar bagtly bolsun. Gelniň aýagy düşsün galan ýerinde batyp çomuk gitsin goşa bilen garrasyn. Geljegi bolsun. Toýlaram sag-aman hemmämize dogmak, gatnaşmak hemmämize nesip etsin. Toýlar gutly mübärek bolsun. Şöyle dağlar sizlere aýt beren. Alım oldu. Bunlar aldık alım. Alım aldım. Anda artyk aýdyp Elim baran yerinde elime yalıp şumlu olsun, batıp çabuk gitsin, yağışlı olun, baktı olsun, köpelşip, kanalşıp, ir halar maşgalalar olup, baba mama olup, olurum oğlu yer kıyı çıkıp, hemişe toy etken olan Allah Teala onları niyet etsin. Amin. Sağ olun. Mübarek olsun. Hamdolsun bagtly dostumuz ogluny öýerip toý berip otyr. Toýlaryňyz köp bolsun. Tarapa da abraý bersin. Ýa nesip edenden-de gyz almana geldik. Agşamky toýlarynam sag-aman bolun. Mübärek bolsun zatda toýlaryňyz. Hatyra toýlaryň gutly bolsun, mübärek bolsun. Indiki salada akty toýlarynda duraly. Toýlara sag-aman bolun. Ha? Ene, ene. Alyp ber şöhle. Joralarymyz bilen Merjen joramyň gyzynyň göçme toýunda otyr. Gyzjagazyň bagty açyk bolsun. Merjen hernä öňe gülüp gelsin. Ikimiki däl-ä? Baran ýerine batyp çomup gitsin. Merjen joram hernä gyzyňam toýy gutly bolsun Allajan hernä bagtly kelneň biri bolsun ýörejek ýol aýnaň ýüzem tekizjek bolsun Allajan hernä Aýgüljan senem Gaýynyňa wepaly kem bol işalasa toýlaryňyz köp bolsun. Gitme dostlaň hemmesi. Gepläň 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 seni gepläňizmi? Hemen geplediňmi? Hudaýa şükür Bitaraplyk gününiň öňüsyrasynda bu günüň Hudaýa şükür öňüsyrasynda öz üstünde Hudaýa şükür Juma Abdurrahman diýip bir guda bolup otyrlar. Allajan hene Allajan Juma Abdurrahman diýip bir döwletmen adam Allajan herne ýaşajyk ata baba döwletini bersin. Näme diýip näme diýip aýdaýyn meselem Bu ata-babam arzuw edip ýeten Garaşsyzlygy, Bitaraplygy, şonuň üçin ömür boýy arzuw edip gelenim, 91-de Garaşsyzlyk alanym, 95-de Bitarap ýurt bolanym, Garaşsyz Bitarap Türkmenistan diýip, Türkmenistan raýatlary hemme Garaşsyzlyga, Bitaraplyga guwanyp ýaşaýarlar. Biziň hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň gije-gündiz öz halky üçin, öz raýatlary üçin alada edip, oňa üçin minnetdarlyk bildirýärin hem-de Öz ýazan goşgyma nämede, Bagtymyzyň başlangyjy, baky Bitaraplyk bagty, berkararlyk binýadyndan barha batly Türkmen bar diýip Hudaýa şükür biziň türkmen halkymyz Bitaraplyk binýadyndan ruhlap ýaşap ýören adamlar Merjen Kerin hernä gyzyňa bagty maňlaýly bolsun Allajan hemişe gülüp gelip gülüp gitsin indiki wagtlaryň bolsa Merjen keliniň oglak-da bolupdyr diýip oglak toýlarynda oturmagyň hemmämize miýesser etsin toýlar toýlara ulaşsyn Allajan toýlar köp bolsun bularyňam. Mana kelinimiz almana geldik. Erne kelinimiziňem aýagy düşsün baran öýüne. Köpelip kärek dursun, oglum bile bileje bagtly ýaşasynlar. Toýlaram gutly bolsun. Sorap otyryn men. Geliňiz jan guda. Berekella. Sag bol, berekella. Berekella menä begenjimiň çägi ýok maşgala agtygym barada. Birinji agtygym bul alagyny çekip ulaldan agtygym. Işlarda çoluňyzam bildirdim. Ýagşy niýetde bol, ýagşy niýet ýaryň. Berekella aýdanyňyz gelsin. Müň ýyllyk gatnaşyklar bolsun hernä jan guda. Berekella närek bolsun hernä sizlere-de billere-de hernä ýaşlaram bagtly bolsunlar baran ýerinde köpelip känelip Hernä toýlamyzam sag-aman suwuly. Men-ä begendim ana guwanyp otyryn. Ol neme agtyk gelnime beter. Näme şu öz gyzymy durmuşa çykarmagyň öz pursatynda hernä gyzymam baran ýerinde batyp çömüp gaýynatalaryna, gaýynenesine, gaýynmamalaryna hyzmat etsin. Berekella aýdanyň gelsin hernä. Gatnaşygymyza elmydama Hernä aýdanyň gelsin hernä sag bol. Dawa toýlara ýarasyn. Aýdanyň gelsin hernä. Şöyle neme edip oturýar-da hernä. Olar näme ýok balar? Gelsin iýeler. Başga ýokmy? Sizlerden başga. Ýa diňe hemmesinden ýokmy? Mana nesip etsin, toýlaryňyzam gutly märek bolsun, hernä batyp çomp ahyr gelip otursyn. Gündüňizi alyň, ýerde goýmaly däl. Sag boluň. Aman. Ýene bagtyny getirsin Aýgül jan. Şaçyda her aýdan munuň da serpaý. Sag boluň berekella. Sogap eder oňa. Berekella ene. Bilýän bedeniň titreýär seniň Dogdy durmuşa çykjak günüň Bolmaly ýa öýde sen bu gün gelin Durmuşa çykýan diýip aglamagyn Bolmaly ýa öýde sen bu gün gelin Öýüňizden gidýän diýip aglamagyn Aglama gyz, aglama gyz Durmuşa çykýan diýip aglama gyz Bolsun bagtyň, täjiň, tagtyň Öýüňizden gidýän diýip aglama gyz Aglama gyz, aglama gyz Durmuşa çykýan diýip aglama gyz Bolsun bagtyň, täjiň, tagtyň Öýümizden gidýän diýip. gitýän. Bir dostum bar garyndaş deý bolup gitýän. Heý, bir dostum bar baýlyklary bolup gitýän. Bir dostum bar hazar bolsa birlikde. Biziň aramyzdan ýüregimiz ýolup gitýän. Heý, dostum, dostum, sagyndyrma, sagyndyrma bana diňle. Heý, dostum, dostum, sagyndyrma, sagyndyrma bana diňle. Yandıradı kareçlerim aklı kaldı ben Saçlarımı kareçlerim yakıp kaldı ben Yandıradı kareçlerim aklı kaldı ben Saçlarımı kareçlerim yakıp kaldı ben Dilarem dilarem ey nazlı dilarem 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 ey kaşları kalam Dilarem dilarem ey nazlı dilarem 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 ey kaşları kalam Yok ey munça okşamidi güzel aylara Almaş bilen milyon milyon hoş raylara Yok ey munça okşamidi güzel aylara Almaş bilen milyon milyon hoş raylara Dilaram dilaram ey nazlı dilaram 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 ey kaşları kalam Dilaram dilaram ey nazlı dilaram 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 ey kaşları Atasyna. Pul ýa pul kim? Aýyp duramasaň. Ýana bir gilas Ageldi aga berme. Topbak berýär goýuň matalarna. Atlaryny okap beren bolmasa, lan eken. Atlaryny okap beren oňat bolar. Muny bar aýdyp aýdyp beriň mana iýe çykara bir. Hawa, şeýle alyň. Wideoda görner ýaly. Juma Soltan, kömek edin dawa boluň alyň iýe. Ol eliňizdäki daýysymyňky. Enes gelip hemmesini şoňa berin. Bular bular hem görmana. Bana söyle, istiyorsan ertene kelam alken gelin aňra indi ertene kat. Gel Merjen. Bana pul aga, aga pul. Aga pul kelam koyuruz. Bulam tane. Bulam daýysynyňky. Bulam ertene kanky. Kelekeler daýzalar. Ulan kelekeler daýzalar özleňiz bölse güýmen ýaly. Al hany. Sag bol berekella. Altynly bar gel bölşelim. Ay sag bol berekella. Ay sag bol toýa. Akşam toýa bar. Durun durun. Ataşa. Olara ahyr bana merak beriň. Ýerinden de akly sadasy beriň. Aýdy aýdy hany. Yo yo bir tane kim at berdi? Bayramlar mübarek olsun. Toýdan toýa gelmek. Miýesser etsin hemmäňiziň serpaýlaryňyz gutly mübarek olsun. Hany ýollaryňyz ak bolsun, işleriňiz hak bolsun. Sag sag gidip aman geliň, ýollaryňyz ak bolsun. Mübarek olsun berekella. Senem aýt. Mübarek olsun. Ayşe başa da alın akıl mı İnşallah yani mübarek bolsun. Ahir gelsin. Mübarek bolsun, ahir gelsin. Ne? Onun geneli şu hemmetler. Ýer bar diýsen. İçeride yer var. Toýlaryň toý bolsun ene. Hemmesine hemme kimde nesip etsin. Toýlaryň köp bolsun. Sag boluň oglum. Seni de çykarayım da şu buradan. Ha? Min ata geldi. Cuma ol yapda de oturma. Bagşylar nokat kom hödürleýär. Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara Men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara Diýdiler kän zat diýdiler Men olary diňlämok Her kimiň öz pikiri bar Başga ýol gözlämok Bar zat bolsun diňe seň bilen Sensiz maňa dünýä ýok Seň bilen tapdym özümi Gije gündiz men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara Men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara. Ýa sen bol ýa hiç kim maňa Ynan janym janym saňa Üýtgetdiň sen meň durmuşym Öňküsine meňzänok Ýa sen bol ýa hiç kim maňa Gije gündiz men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara sara Men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara Men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara ýara Gel meni sara Men Mejnun Ha Men Mejnun Sen däli etdiň meni Ýüregim ýara Gel meni sara Men Mejnun Ýene duşduk ikimiz Ýatladyk geçenlerimiz Hiç unudylmajakdyr Ýürekdäki söýgimiz Mähriňe baglap meni Garaşdym gözläp seni Sen ýanyňda geçdi Ömrümiň bagtly güni Aramyza düşmesin diller diller Gözleriňe batmasyn özge gözler Aramyza düşmesin gülüm diller diller Wah ellerini tutmasyn özge eller. Tutanyňda ellerim, wah, eredi ýüregim, Ökünemok söýenime, diňe sen geregim. Mähriňe baglap meni, söýdüm aglap seni, Seniň ýanyňda geçdi ömrümiň bagtly güni. Aramyza düşmesin diller diller. Gözleriňe batmasyn özge gözler Aramyza kösün gülüm dille dille Wah ellerini tutmasyn özge eller. Toýlaryň gutly mübärek bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Batyr aganyň öýünde toý köp bolsun. Sag boluň, size hemişe gelin aljy maşyn bolup duruň.